نور في الظلمات أنسي في خلواتي يا سعدي وهنائي القرآن حياتي نور ملأ القلب ففاض بحب كتاب الله أشرق دربي بالقرآن فشكرا يا رباه شكرا يا رباه يمحو عتم الليل المظلم يروي ظمأ الروح يجعلنا من أهل الله يطيب به المجروح هو نبراس حياة يرشدنا بهداه ملأ القلب ففاض بحبك. ey dostlar, Peygamberimiz näme diýär? Ey jowan dost, men eksara dua bir adam namazyny, duasyny edibin känetse, göňde feriştele, soňram şol adam dua edenne sawtun ma'ruf, hemişeki dua haby sesi görüň diýip aýtsak diýär. Sawtun ma'ruf. Yani meselen hemişe namaz okuýaňyz, içinde dua da var da Allahümme gfirli ve li valideyye. Hudaýa men günahymyň geç. Tamam günahymyň geç. Tamam musulmanlaryň günahymyň geç. Ýa okuýdyň da erti namazda okuýanda ferişteleň deňinden geçenni hemişe ses haby diýip aýtsak diýär. Oham şo ferişteler can Allah'ım biz ses hemişe biziň diňämizden geçýän ses şuň duasyny kabul edip hatta ferişteler de şefaat etjek diýär. Şundan näzire sen men galmaly jowanyp. Ýene de Peygamberjan aýtdy, okuysam gijak aljak arabiýasyny. Peygamberjan aýdy, tesbih sanasaňyz, namaz, subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekberiňiz, şo tesbihiňiz barıp 7 gat göň üstündäki arşyň daşyndan ses edip aýlanýar diýär. Meni falany aýtdy diýip. Peygamberjan näme diýär? Hey musulmanlar, tesbihiňiz agzyňyzdan aýyrmaň, goý arşyň döwregine siziň adyňyz hemişe tutulup ketsin diýär. Nezirek şoňa gözdeşip oturjak, men 40-a baryn, 30-a baryn, 60-a baryn, 50-a baryn diýip muft galmaly şozure ulukhan derejeden wujdan kabul etýär. İman kabul etýär. Ey dostlar, yaman ýoldaşa allanmaýlyň. Ey dostlar, bir adam Peygamberjanyň öýüne çagyrtdyr Peygamberimiz. Peygamberimiz aýdypdyr, kelime-i şehadet la ilahe illallah Muhammedur Resulullah aýtmasaň naharyndan ýejekkä diýipdir. O da kelime-i şehadet aýdypdyr. Men gitgaja dep aýdym. Peygamberjan maň nahardan iýe çykýar gitýär. Taş ýerden dowy gelýär. Dowasyna aýtdy, ol Muhammedur Resulullah öýüme geldi. Men naharyndan iýmedi, ta inki men iman kelimesini aýtdym diýär. O dowasy näme diýär? Ya dostlukdan aýrylşarsyň, ya da şu Muhammedin ýüzüne tükürip gaýdarsyň diýär sallallahu aleyhi ve sellem. O dost men senden aýryşyp bilmernip, wagt Peygamberjanyň ýüzüne bar tükürip gaýdyp kafir bolup dünýeden geçýär. Yaman ýoldaşyňyz ererin görüm. Yaman ýoldaş erer şon mare efi zererden özge ýokdur zerre nefi. Ay häzir wagt kan, ay aqullan aýtýan kefkan, ay wagt kan näçädir, fursat kan, gapşyryp barýarlar-da, o jerde däde diýip barýan, sen alyp görüp barýarlar. Ol adam özden Peygamberimiziň ýüzüne tükürtipdir. Dostundan aýryşyp biljekkä diýipdir. Peygamberimiz näme diýipdir şol adama? Hudaýyň gaharyna düşdüň sen diýipdir tüküren adama. Seni men Mekkeň daşyny görerin bir gün diýipdir. Seni men öldürerin diýipdir. Peygamberjan, ey şeýle mehriban Peygamberimiz şoňa şey diýipdir. Soňram bir wagtda bir jeňde Peygamberimiziň öwünden çykýar. Aýtmadymmy bir gün öwümden gelersiň diýip. Ey Ali kes kelletini kellep kelletin kedaqana ýere gaçyp kafir bolup dünýeden geçýär. Ine bide yaman ýoldaşyň etýän iş. Oglan kepdäldir, oýun kepdäldir. Hakykat sen dünýä ahyr gönenmegden çyryp aýdyryp duran kepdir, habardar bolaylyň dostumlar. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آخر قيل سنيد çyn men gowuryan ben näme diýipdir Allah Taala? Wagt dua ederler diýipdir. Dualaryna näme diýerler? Hudaýa Hudawanda. Gowa adamlaryň duasy haş. Hudu Qur'an-ı Kerim. Hudaýa Hudawanda. Men özüm zenanalam, oglan uşaklam namazyň çynne bolsun, men şola namaz okuýarlaryna lezzet alaýyn. Biziň hemmämizi imana,
amalı salih'a bizi ulgu et. Çın musulman şu doğanıdır, şu doğan et yani hakikat men Hudaylık men Huday Taala et diye. Şu doğan et yani men qawwariyan benden deyipdir. Hudu Kur'an-ı Kerim haş. Huda ya Hudawanda. Bize bir oğlanı şok bolsun. Bizim denanalarımız bir forum bolsun. Şolary namaz okuyan göremizde biz keyif edeyli. Yani şolar namazlı, edepli, imanlı olsun. Biz şolar göremizde namazın içinde ka keyif edeyli. Şu ayan tefsirini ulamalar näme deyipdir? Çın musulman adam oğlan uşağı ya denanaları namaz okuyup tuqa keyif edip bir gününmek özünne bamı qadip ihsas eder deyipdir. La havle